بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار واستنارت بنور جبينه الأقمار وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجات والأغوار وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته المتصفين بمحبته المهتدين بهديه وسيرته وتوفنا على سنته واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taatü ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun dip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilen bolsa Allah Taala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul Eşan ediyen görün bu eyyami, bakın gerdeşi, fakira zulmetmek zalimin işi. Dünyanı qov gözden diptir Hazreti Mahtumul Eşan. Gözlemek diyeni ibret göz bilen gözlemeli. Ders almak bernamanda olmalı. Taammuk etmeli, taammül etmeli, fikir etmeli. İnsan taammül etmezsen kendi zatlarda İza galiya pişreft edebilmeye, zarar çekye, Huday Teala'dan daşalya, şikestiye, hedefinden galiya. Görün bu eyyami, bakın gerdeşi, dünyanın kanununu gözden diptir Hazreti Mahtumul Eşan. Dünyanın kanunu var. Her keşferin kanunu olşiyalak, Huday Teala yerin güzünne şeriyeti verip, Huday Teala bir kanun koyuşiyalak, dünyanın da öz bernaması, şu biwafa namart dünyanın bernaması, şimdi de gözden diptir näme? Fakira zulmetmek zalimin işi. Her yerde bir zayıf insanlar, arkasında gücü olmadık adamlara zulüm ediliptir her asırda. Hakkın yoluna doğru gezen dervişi koymadılar öz haline gezmeye. Huday Teala'nın yolunu öz Hudayı bilen ibadet edip ahiretine ibadet edecek bolyan adamlar eger arkasının yokluğunu bilenle tula tarihte bolupdur. Ağın arasında da qaran arasında da. Araplan arasında da acamlan arasında da. Harameyn şerifeyinde de bolupdur, beyleki belade İslamilerde de bolupdur. Her kim Huday diyen bolsa, şol adamı da bireme güýjüniň arkasının yokluğunu bilse eziyet berilipdir ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışı izil cemaatlar taammuk edip fikir edeylin. Şini aýdylýa, şini bir gowy fikir etmek gerek. Ştada fikir edip bilsen gowy zat, şoň bahrine girsen, şo fazak barsan, şo döwrana geçsen, seyretsen, başarmasan, hawasyň jem bolup bilmese, elhamdülillah failleri ba, Telegram'da da geçen yılın kava, 10 yıl tefsirlen hemmesi va diyamalı. Bir halvette gidip şuna bir fikir edmeli musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Munawwara hicret edip baryaqa, kaçıp atıp baran yeri
Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen Gara Sevur'da yattılar. Gice bağırlap şoňa igamet etdiler. Tezmin edip duran adam yoksa Gara Sevur'sinde yılan yok deyip, tezmin edip duran adam yok, isyanın yok deyip, tezmin edip duran insan da yok. Sen izinden Mekkan kafirler gelip size zarar getirip bilmer, özüm evünde durarın diyen bir zemaneti yok. Medine-i Munawwara hicret edip barýarlar, Medine-i Munawwara sagaman bararsın, özüm himayet edeyin diyen bir kudret, Hudaýdan başga bir ýeriň güzündäki bir nirulardan, bir boroşlardan, bir jaýgaly adamlardan bir zemanet we himayeti ýok ey musulmanlar. Şo garyň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir näçe giýje gündüz Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen 5 wagt namaz okup pagat dua ederdi diye. Taşaryk çykyp bilen akla şo gawan agzyda tikenden we möýün kelefinden we kepderiň ýamartkasy hewurtkesi bilen baglanıp duran bir forum polom halatyny bir adam gawadyrakdan gelip bir girse giramaly, ondan çykmany da çekinilýär. Hazreti Amr ibn Fehile diýen bilen ýoldaşy da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň buýrugy bilen bir mal wakyp giýjede süýt eltmeli, çörek baýa ýokdugy da belli, şo süýt bilen jan saklamaly. Hazreti Abdullah ibn Ebu Bekir Sıddık da Mekke-i Mukarremeň habarlaryny getirmeli giýje. O da bir gawy habar däl. Näme bername döküpdirler, näme diýilýär, kim ölüpdir, kim galypdyr din ýoluny. Şoň habaryny getirmeli. Geljek habar süýjü habar däl ey musulmanlar. Azy habar. Ýöne şoň mukabelene bir tesmim tutmaly. Hem Hudaýdan galmalylar, şeriatdan galmalylar, hem hedefin bilen bolmaly, hem de janyň saklamaly. Täki amanaty millete ýetirer ýaly musulmanlar. Şonda bir näçe gün Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu Gara Sewur'un içinde 5 wagt namaz okup ibadet etdiler diye. Hicret başlananda safar ayın ahirinde başlap mübarek Rabiul Awwal ay doğýar. Rabiul Awwal ay doğanny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam inni Angrik Yesrib atly bolan sonra Medine-i Munawwara atda kılacak yurduna hemişeki yaşayacak, oşa taýda jaýlanjak yurduna gaşyn ýolagçy bolýar ey musulmanlar. Biz iki arka aňrymyzdan habarymyz ýok. Nerede ýaşapdyr? Öý näjiremiş, näçe tok jaý barmy? Näçe ýaşapdyr? Mübarek mezary nerede? Bizim kakamyzyň dädesi. Kakam bilseň bilersiň, garry kakamdan hiç kimin habary ýok. Nerede ýatypdyr? Näjere geçipdir? Len anasynyň ady nämiş? Gawwaryan zady nämiş? Nirelelik gidipdir. Näjere ýaşapdyr? Hiç kim bilmeýär. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ömrüne bereket berilipdir. Sirada siz okuyorsanız biz öz gören zadymy diýen bir geň ýagdaý Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ta'ala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam iki adam. O taraftan Hazreti Abdullah bilen Hazreti Amr. Näçe adam? 4 adam. Şu 4 adam Mekke-i Mukarreme'den çıkıp Medine-i Munawwara baranny haýsy daşyň kölgesine barıp diýinji galany, nirden barıp dehret kılany, nirde barıp istirahat edeni, haýsy adama sataşany, haýsy wagtda sataşypdyr, goşluk sataşypdyrmy, ikindirrak sataşypdyrmy? Näme ortada bolan gördüň nokta we nokta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň hicretiniň mesiri tem Medine jaýlaşýança tarihte sebit bolup durar musulmanlar. Falan oyo, falan wagtda inni, falan wakalar boldy, ondan aňryk falan ýere bardylar. Hatta bir ulugrak daş, şu daşyň kölgesinde istirahat edip, ne wagtda istirahat edip, näme işler edip, näme wakalar bolanyny çellim sirada aglalyp durar musulmanlar. Muhim görüň bolansaň baryan adamlaryň ardaşy kan bolansaň bildirýär musulmanlar. Şonu gün ýaşanny Rabiul Awwal aýyň täze doğan wagtydy diýe tarihde ayda akşam namazdan sonra täze doğan ay basym ýaşaýar. Şu Kızıl Şamanyň içinde täze doğan ay ýaşyp barýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Amr bilen Hazreti Abdullah gelip iki düýä amade edip bir düýäň üstünde o iki ýoldaşlar bir düýäň üstünde de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu ta'ala minip inni Medine-i Munawwara uğraýarlar. Uğrajak bolanyny şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam
Hawa qaralyp barya enne gorgum işdiýen wagtda Mekke-i Mukarremen qarasy belli bolýar. 15 kilometr medenne fasylada. Şonna bakyp gam bolup bir zat diýdi diýe musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Wallahi Hudaý bilen qasam içýän men inneki ey Kâbe ey Mekke-i Mukarreme la ahabbu ardillahi ilayya Hudaý Taala'ň inki mehbub eden yeri men ýanymda. Yani yerin yüzünde Mekke-i Mukarreme ve Kâbe-i Şerife alaq bir azamatly we muhterem zat ýok men ýanymda diýip Peygamberimiz şey diýdi. Ve ahabbu ardillah ilallahi Taala. Ve Hudaý Taala'ň ýanynda da inki erzeşli yer, erzeşli şäher, erzeşli owa. Mekke bilen kepleşipdi 15 kilometrlikde. Walaula anna ahlaki eger sen ähliň sende ýaşaýan kafirler ahrajuni minki senden çıkarmasadylar meni beýdip gaharlanmasalar men bernamama muzahim bolmasadylar maňa zor aýtmasadylar men haraçda senden çykmardym diýipdir. Şey diýip pikir edip bir gam bolup durdy diýe. Inki erdeşli yer periştelen gelip giden yer, tamamı peygamberlerin tawaf eden yer. Aýanda da hacılar boljak, öz ummatynyň köpsü barıp aýlanyp gaýtjak yer, tawaf etjek yer, göz ýaş dökjek yerler. Şonu hep berip bari ey musulmanlar. Şonu Hazreti Cebrail amin geldi diýe. Ey dostum, ahir zaman peygamber sen narahat bolýanmy? Onna hawa diýdi diýe. Ýurdun hep berip bari ey musulmanlar. Şonu Hudaý Taala tarafdan bir aýa getirdi diye Hazreti Cebrail amin aleyhissalatu vesselam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezî farada aleykel Kur'ane laradduka ila ma'ad. Sana karşın azaz edip mucize edip iyi veren Kur'an-ı Kerim'i iyi veren Hudaý Taala laradduka ila ma'ad. Sen öňçäki dünýäge gelen şäherine ewirip getirerin diye Hudaý Taala diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gaty hoş boldy diýe musulmanlar. Sonra ýola düşýärler. Ýola düşende bir miktar giderlerinde inni uzak giýjäni ýörüp erti bolany Mekke-i Mukarremeden bir miktar daşanrak mesafete daqiq tarihte agzalmandyr. Hazreti Ummu Mi'bad diýen bir zenana ýaşaýardy diýe. Ady Ateke, ýöne Ummu Mi'bad diýerler. Radiyallahu taala. Ummu musulman bolmadyk wagtynda men bir olahan ahlakyndan Hazreti Ummu Mi'bad iki çadyry vardy diye düz ýerde bir ýurdu bolmaly. Biziň ýurt gyş ýurt bolşýarlyk, malgara saklaýar. İki çadyry bolmaly. Bir çadyrda özi ýaşaýar, ýene bir çadyrda da sofra 24 saat ýazagly gelen mehmana garşy çykýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam atlaşykly iki düýe bolup şoňa baryp düşýärler. Hazreti Ebu Bekir Siddiq da yan ýolda zatly näçe günni garasa orada ibadet edenseň iwiskiler tamam bolup, ýani Ummu Mi'bad diýen Ateke diýen zenanadan esliýär. Ýaş olakan zenanat diýe, o da heýwer edepli, haýaly. Bir horman bolsa, etin bolsa, kakmazın bolsa biz satın aljak diýdi diýe. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Onu Hazreti Ummu Mi'bad diýipdir. Mehmandan çyrym goýulýy çadyr ýöne guraklyk ýyl bolansaň, men satyn almaklygy niýazy ýok, ýöne hormat ýok, zat ýok. Beter guraklyk ýyldy diýe şoýl. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hicret eden wagtynda. Şu çadyryň kölgesinde, begurunne bir dawar ýaty, bir goýunjak ýatan bolmaly. Galan mallan hemmesi öräk edipdir, mertäk edipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq sorapdyr. Ey ýaşyl denana bir näme diýip galypdy bi? Onu beter hor bolansaň, iwiski beter tafylmansaň, beter gurakçylyk bolansaň, öre yaraman ýatyşy diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanky ýaşyl denanadan diläpdir. Ey ýaşyl denana, ejaza berseň men şondan sagjak diýipdir. Biz denanada beter silagly süýjüdilli bolansaň, fedaka abi ve ummi in ra'ayta biha halban fahlibha. Enem atam sana feda bolsun. O mehman bolup silapdy. Peygamberimizi tanyp duranak. Men enatam sana feda bolsun, eger süýt çykaryp bilseň barasyň kişi diýipdir. Galmany yaranak diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek ahlakyndan özü baryp
mübarek yeňinçelmep ýanky dawara elle görende dawaryň ennamyna güç geldi diýip Hudaý Taala bereket edip. Ohum Bismillahirrahmanirrahim diýip şoň sagyna elle görüp şondan Hudaý Taala äjaz edip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı nusret edip şoň sagyna sygmany süýtler çykmany durdy diýip. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ümmü Mi'bad diýipdir, bir gap berdi, dislap şoň gabyny doldurup, ey Ümmü Mi'bad özüň madyr, öýüňde ýaşaýarlaň madyr, çağalaň madyr diýip öňçe hemmesini doýurdy diýip öýlerini. Sonra ýene şo gaby getirip, ýene sagyp bir dawardan şonu sagyp doldurup, öz ýoldaşlary gany ahyrda da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýdi diýe. Saqiyul kavmi ahiruhum şurban. Her kim başga millete bir zady goýup berse süýtdir ýa suwdur, ahir ismel bolar. Ahirini özüm içen sizi için ganyň diýdi diýe. Hem doýdular hem ganylar diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da öz mübarek agzy bilen içip, ondan soňra da wakan ahlak öwretýär Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ahyrda da ýanky gawy hemme kiş doýandan soňra ýene de şondan sagyp doldurup, irfa'i hada li Abi Mi'bad iza ja'aki. Ey Ümmü Mi'bad, işti adamyňlar ýadap düzenler guraklyk diýen munna şoňa berersiň diýip doldurup goýdy. Inişde bir kıysaca dersi, ey Müslümanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu muayidi bilýärdi. Ey Abu Bakr Siddik, sen barda sag diýip Peygamberiň ulakan ahlakyndan öz hadım etdi diye. Adamı bildirjek dälen. Ya başarýady ahir zaman Peygamber men maňa sylan diýip başarýady, on diýmedi. Eýne hadım ýaljak bolup ýaşady Müslüman dogullar. Ondan soňra bulara mübarek adamlar hicretine edame verip yola düşýärler. Yola düşenden soňra ýanky Abu Mi'bad Aksum ibn Abil Cawn diýen adam ýöne Abu Mi'bad diýip ma'ruf. Bir de goýullarynyň ýanyndan gelenne görse çadyryň içinde bedere doly süýtdin. Binäme bu guraklyk ýylla. Onda ýanky bir şerif insan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek şemaile şerifesine aýdyp, şu geldi, şeýitdi, ihtiram goýdy, ahyrda da şunu saňa goýup gitdi, şey diýdi diýe. Şonda ýanky Abu Mi'bad Hudaý bilen gasam bolsun, Qurayş bir adamyň kellesine 100 diýe goýup berle, Peygamber diýerler bolmaly, şoňa şol adam bolmaly şu diýdi. Eger men näşin görem bolsam, izine düşerdim, şundan himayet ederdim diýdi. Sonra da Hazreti Abu Mi'bad, Ümmü Mi'bad Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara hicret edip gawjaýlaşyp din kök baglandan sonra ikisi ziyaretine barıp Müslüman bolup sahaba bolup dünýeden geçýärler. Ýöne geň zadyşy Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näçe ýaşynda hicret edipdi? 53 ýaşynda hicret etdi. Mübarek ömründen näçe ýyl bar? 10 ýyl bar entek. Ondan sonra Hazreti Abu Bakr Siddik halife bolýar. Hazreti Abu Bakr Siddik dünýeden geçenden sonra Hazreti Ömer halife bolýar. Radiyallahu taala anhuma. Şu dawar, ýekece dawara Hudaý Taala bereket berip, Peýgamberiň öz wagtyna sagdylar. Ondan sonra Hazreti Abu Bakr Siddikiň wagtyna da sagyldy, sogulmady diýe şu. Hazreti Ömer'iň wagtyna amurlamady diýip bir gıççylyk boldy. Şonda ýaşyny sürüp ettilatyňyz artar. Biziň ýurdumyzdaky mallar 7-8 ýaşanda tamam bolýar. Emma tarihte agzalypdyr, gözüm bilen gören zadymy aýdyn. Dawar maly, goýun bolsun, geçi bolsun, bilen tek nejatlar tarihte bolupdyr, 18 ila 20 de ýaşapdyr. Şu dawar Peýgamberiň el degeniň hormatyny kenler ýyl süýt berip sogulmany Hazreti Ömer'iň wagtyna ömür tamam bolup öldü diýeýim Müslümanlar. Dersini gaty albermeler. Ondan sonra bu adamlardan geçenden sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýene bolan wakalardan Hazreti Suraka ibn Malik diye o kafir wagtynda şoň wakasy. Ondan sonra ders aljak Müslümanlar. Galan inşallah gelecek hafta. Suraka ibn Malik Benu Mudlij diýen taýfadan Mekke-i Mukarremede öz milletimiň arasynda ýaşap bädim diýip gurrun berýär özi. Benu Mudlij diýen taýfadan Suraka ibn Malik diýerler. Öz kowmynyň arasynda ýaşap bäkä sanady da Qurayşyň da Peýgamberiň mübarek kellesine 100 düýäne jaýzy goýarlaryny bilip kan
telek adamlar izinde gezip bererlerini bilip ahırda da otuydum diye bir gezip bererlerin biri öz tayfamdan bir deydi diye falan yerde bir del adam gördüm diýöle atlaşıklı şotadan baryadyla deyip aýtdy diye. Soraka topna Malik. Menne begennim diye 100 diýeli boljak adam Qurayşyň arasynda da jaýgasy galjak. Onu barakamda onu gumrah edipdir. Sen görenin o dädir. O ahir zaman Peygamber Muhammed diýerler aleyhissalatu vesselam başga jeredir falan jere diýip ona sawudypdyr o därliginden munsarif edip ondan sonra öz atymy seýislep zat edip gyljyma alyp naýzam alyp uğradım diye. Soraka topna Malik. Yola düştüm, aydiyan mesirinden gittim, ahirde de izinden yettim diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Ebu Bekir Sıddık yoldaş olup barya, yöne istirahat edip duran vaktim işramu. Anardan gelýär, bir de belli zat. Musulman getiren adamlardan adel, del adam. Gelişi de sen janyňa kast edip duran adam bolsa belli, bolup gelişi uğur däl, ýüregiňe batmaýar. Şu atlyň şeýle naýza bilen gyljalyp gelip dofulup ýakynlap gelişini görende Hazreti Ebu Bekir Sıddık aglamany durdy diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da mübarek Kur'an-ı Kerim okuýardy diýe şonda. Bir istirahat üçin oturan ýerleri bolmaly. Şonda Hazreti Ebu Bekir Sıddık Peygamberimiz aýdy: "Ey Ebu Bekir, näme narahat bolýan sen?" Onda "Ya Resulallah, sen narahat bolýan, o gelýär, indi bizden himayet etjek ýok. Düz ýerde sen janyň gitjek. Sen gitseň de hedefiňden galjak. Şoňa narahat bolýan" diýdi. Onu "Ey Ebu Bekir, düşman biziň ýanymyza ýakynlasyn, biziň dostumyz ýanymyzda" diýdi. O garasa urda aýdyn gurrungyna ýalypdyr. Biziň üçülenji dostumyz Hudaý Taala ýanymyzdadyr, narahat bolma diýip izinden asmany elini galdyryp Peygamberimiz "Allahumme ekfina bima şi'te." Ya Rabbim, iradeden zadyň bilen, iradeten gudratyň bilen, näme zat bolsa öz iradaň bilen şuňa kefaýet et, saw bizden diýdi diýe. Şonu tarihte agzalarynda tarihen bir yarım metr ila 1 metr goýlady diýe. Aty bilen gelip indi şo atyny üstüne awanyp duran bolmaly Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň indi aty bilen basmalap ondan sonra da Hudaý saklasyn şehid etjek bolup. Şonda ýanky atyň 4 aýagy Hudaý Taalaň emri bilen diýdine çelim ýere çümdi diýe eýne bir massa ýoksam şatallar eýne bir çüý bir zada diýwara çüýleýän ýalyk at gymyllar bilen ak diýe. Şonda ýanky Soraka topna Malik gygyrmany durdy diýe. Mundan näwünçe Hazreti Soraka Mekke'den gaýdyp şytak gelýänçe de ýolda gaty kän gudrat gördü diýe. Ýöne o gudratlar hidayatyna sebep bolmandyr. Ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam, şu aýaň doňup durmaklygy, diýdine çelim çümmöklügi sen dogan bilen boldy. Men wada berýän Hudaý bilen gasam içýän, sen şunu göwer, men ýzyma gideýin, sen bilen işim bolmaýyn, saňa zarar berjeklerdi, gumrah edeýin diýdi diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da aýdypdyr: "Allahumme in kana sadiqan fa atliq farasahu." Ya Rabbim, şu wahan ýüreginden dogry diýen bolsa, kömekçi boljak bolsa, maňa arka çykjak bolsa, zeraryna sawjak bolsa, şoň aýagyny, atynyň aýagyny azat et. Şo taýda azat boldy diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oham ýanyna bir goşu wady diýe peýgambere berjek boldy, peýgamberimiz niýazym ýok diýipdir. Oham şonu Hazreti Soraka diýdi diýe: "Ya Resulallah, sen maňa bir nama ber, bir aman ber. Şu namany ýazaýyn, namany ýanymda saklaýyn, sonra dünýeden geçjek bolamda Hudaý Taalaň ýanyna maňa gowah bolsun." Onu ýanky Hazreti Amr ibn Fehire de sawatly adamdy diýe. "Ey Amr, ýanyňda ýazyp pozmany nemäň barmy?" Onu bady diýe, "Ýazydy" diýe. Şo ahdnamany ýazyp Hazreti Soraka berýär. Ondan sonra "Ya Resulallah, näme gurulma, başga näme etmeli işi bar" diýende onu "Sen muhafiz etdiň, hiç sadyň niýazymyz ýok, faqat maňa sataşanyň aýtmasaň bolýar" diýdi. Sonra da fekte Mekke bolan, Mekke feth bolan Hazreti Soraka gelip şo naman Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kökedi aýym musulmanlar. Mundan aňyrdaky gurulmalar inşallah geljek hafta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek Medine-i Munawwara girjegi ýoldaky bolan gurulmalar gaty azamatly gurulmalar ba inşallah edamasyny gider. Ýöne şu jeleseden ders. Ey jawan oglanlar, ey ýaşullar,
Bir iki ders var şu mavzuda. Näme ders? Bir wagt bir beni Hoda dünýeden geçdi diye Ohammany näme dip şu zamanyň gurrungy da eýne şu zaman näkeleýärler, näme dip aýyrlady dipdirler. Näçe bolupdyr öläpdir o? Inni tasatyf etdimi, näme etdi? Balyk tutdumy, näme boldy? Talfataýyn aýrylmy, meriz boldumy? Adam pahyra ajaly sebepken aýrylandan soňra şular ýalak jemgyýetiň içinde bir dipdir. Näme dip aýryldy dipdir? Näme sebeple aýryldy dipdir? Şonu akıllı adamdan bir hakim adam madı diye şu oturan celesede onu bula adamın näme dip ýaşap berenini belli derdi, senin ölümünden sonra ýaňa diýdi. Näme dip ýaşap berdi şu awal? Şol belli derdi dipdir. Indi sen ölümünden soraýaň. Ölüm hemme kişi ölmeli, bir illet bilen, bir sebep bilen ölmeli bolar diýdi diye. Emma şol adam näme dip ýaşap berdi? Näme zat bilen umydy zindegisini nämetdi bir uz aýsak. Näme umyt bar bolup ýaşap berdi? Ey musulman, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bir hedefi varmış ki, behterin beladi, Mekke-i Mukarremäni äpberip başga yerden sefirden başlamaly. Näme hedef? Hudaý üçin ýaşapdyr. Hudaý hoş edýänipdir ey musulmanlar. Hazreti Mahtum Ali Şah'nın aýdýany, Rismanyň berkidip labar salmayan, gerdabı oğraşıp hazır bolmayan, keştisi kulakta bendel galmayan gyrda gara yerin kadrını hiç bilmez. Şuman hemmemiz yerin gözünde ýaşap, şu yerin gözünde ýaşap, suwa gereftar däligimiz olahan bir nemet. Nemeti ki bir zatlaň ýoklugy nemet insana. Şuma awçylyk diýe ya beynelmeleli keştilerden şuma live'dan istifade edip duran dogollar ba 24 sagadan köpsi keştide suwun üstünde ýaşap. Her hili ýagdaýlar bolýar, ýitýän wagtlary bolýar. Onlar kon kulaklar, tufanlara giyri diye. Hatta tarihte bulupdur Türkmenlerin tarihinde şular ýalak taýmyllar keşdiler bir ýanky aýlanp duran bir gerdap diye de aýlanp duran tawlanp duran kewe kök düşüp bir aýlap şondan çykmanlardylar diye. Çykyp bilmäni. Rismanyň berkidip labar salmayan tufana näme etjegini bilmäni durmaly boljak diýip lengerini oklap gerdabı ograşyp hazır bolmayan şu tegelenip duran kewun üstünde bir aýlap näme bolsaň belli de şaýat etegini çeksen çekamaly her lahzada derýän güýji bilen şaýat çyksaň çykamaly keşdisi kulakda bendel galmayan gyrda gara yerin gadyryny hiç bilmän insan suwa girmese şu gezip berenimiz de nemet ey musulmanlar. Oduň içinde 4 döwren ot gabap otdan çykyp bilmän okan sen afiyetde ýaşap beräniň bilmeýän aýrylyk oduna ýanyp pişmeýän zulm ile beýle ülke aşmayan, vatandan aýrylyp garyp düşmeýän ülkesiniň ýylnyň gadyryny hiç bilmez diýipdir Mahtum bolýsa. Biz aýrylyk çekemizak, bilemizak. Bir wafa ýara gülüp bakandan, şirin jan işq oduna ýakandan, ýa dillerde musafirlik çekenden wursa sevse horlasa da ýyl ýaxşy. Mahtum bolýanyň aýtýan zady musulmanlar. Peygamberimiz öz fakı famil hemme adından gaýdypdyr. Ýene de şoňa veletmediler, ýene de göwermediler. Izinden düşman gelip durmaklygy ýollan daşalmady ey musulmanlar. Bir wagtça Mesre bir iki Fransadan bir muhakkik geldi diye Mesre şu ihrama tahqiq etjek bolýarlar diye. Ihram Mesr bir geň ajaýyp zatlardan ajaýyp haftgana şoňa gelip tahqiq edip bir turisti bir iki nefer geldi diye Fransadan. Şonda bula gelende maşyny harap bolupdyr. Maşyn harap bolanda sahrada düz ýerde inni Kahira geçecekler. Kahirada gaty bir tarihi yer. Mutemetten yer gadymdan. Kahira geçecek bolurlar diye. Şonu maşynlara harap bolupdyr. Düz ýerde galansaň bir düýe çofanmady diye şonu turdup yatan wagtynda onu turdup şoň düýesini özüne ejara alyp şolar Kahira gitmeli. Ihram bilen Kahiraň arasy 20 kilometrda ýol. Piýada gitip boljak däl, düýe bilen aşsaň boljak. Men ders etýärler musulmanlar, ders we görüňlerde. Şonda ýanky iki adamy mindirip 3 bolup barýarlar bolmaly. Mesriň dili Arabi. Ýanky düýe çofan ýol boýun sewip barýan bolmaly.
Ay görünmän galyly, ukymdan galym. Palan etdim. Oham ýanky arap dili düşünýän şu ikisiniň bir arap dili düşünýärdi diýe-de. O bir ýoldaşyna äsl Fransawy keplýäni diýdi diýe. Hewre gaty bize sevip ýamanlady diýdi. Ay sesin çykarma diýdi. Bize akçakka diýenakdan we akçakka diýenak sesin çykarma diýdi. Bireme gidenden soňra inni öňküden beter biderek agzalp boljaklatda sevip diýdi. Ay zat diýme diýdi. Bizi kahra akçakka diýenakdan we kahra akçakka diýenak ýöne sevse akse bolýar diýdi. Biz de şeýle musulmanlar Mesirde her kim halanyny diýsin. Bir ferheng diýsin, bir sawat diýsin. Biz Hudaýa gaşyn gidenimiz bileýli. Hemçinan dermergi yaksan miravim, nim der husranu, nimi husravim diýipdir. Hazreti Sa'di. Hemme kişölmeli. Delile mergun usunne bil temerküz etýär. Bir nefer cenaza gygylsa eýem, näme bollyka diýilýär da. O näme bollyka muhim däl. İnsan bir zat bilen dünýeden geçmeli. Ya merisilik bilen, ya tarafatayn, ya şoňa meňdeş asbaplar ken Hudaý Taala goýupdyr. Emma sen şu mahal ölüm gelmän nuka näme umyt var bol? Bir zenanasyna umyt var, bir pula umyt var, bir jaýa umyt var. Näme umyt baglap ýaşap biz? Şonu bilmeli musulman dogullar. İkilenji derside diýjek bolýanym insana bir zat umyt bermeli. Umydymyz biziň puşlak bolmasyn, umyt Hudaýy hoş etmek bolsun. Umydymyz bir miktar Hudaý Taalaňa izzet-i nefs kazanmak bolsun. İkilenji dersi musulmanlar Mekke'de galan kafirler şomuga Peygamber bilen hicret etmeýändirler, iman getirmeýändirler. Şolaň nama nişany bam ýok. Bir zamanda ýaşap biz adamlar zina edenni, adamlar haram iýenni, adamlar teleki iş edenni şoňa iftihar edip mecliste agzalya we hak bilen bolup beren adamlar öz haklygyny şoň ýanyna gurrun etmäni utanýan zaman bolupdyr musulmanlar. Yani beraks bolupdyr. Adam günäden utanmaly, sagawyna iftihar etmeli. Sagawy iftihar edip bolmaýan we günäkarçylyga da heýwara pahyrlanýan, tafakur edilýän zaman bolupdyr musulmanlar. Ediyen fesadından goýulýan live bolupdyr. Meşruwatyndan şeýle. Şoňa meňdeş şunu bileýliň. Bir wagt Hazreti Hasan Basri radıyallahu taala bir günäň içinde bulaşyp ýatan milletiň deňesinden geçip barýardy diýe. Şonu diýdi diýe. Hanu alallahi fahazalahum. Hudaý Taalaň ýanyna bilen erdeşi ýok diýdi. Hudaý Taala bular hidayet etmedi diýdi. Walaw azzu alayhi la asamahum. Eger Hudaýyň ýanyna izzet bolsa Hudaý Taala şonu haramdan saklardy diýdi. Bilýäsmi biz? Hemmeňiz bilýäňiz ki cennetde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ahlaky bilen ýaşamaly. Kimiň ýaşynda ýaşamaly? Hazreti İsa ýaşynda 33 ýaşynda bolmaly erkek adamlar. Kimiň awadarlygyna? Hazreti Yusuf'un awadarlygyna. Näme diýip Peygamberimiziň awadarlygyna diýmeýäs? Wasfyny ýazmaga sözüm dilim ýok, hak özü hakymdyr, jebr zulüm ýok, gaýgy gam ýok, garrylyk ýok, ölüm ýok, aýrylmaz sawulmaz ýazy beheşdiň. İnşallah siz de barjak şoňa. Kimiň jemalyna? Tarihte müfessirler gurrun berýär. Hazreti Adem aleyhissalamyň, yani Hazreti Yusuf'un jemalyny zahiri dünýede agzasak, pıçak bilen şonu gözläp duran zenanalar Hazreti Yusuf'un jemalyny esir bolup şoň bährine girip elini dogranyny bilmän galypdyrlar. Hazreti Adem aleyhissalam cennetde yaradylanyny Hazreti Havva enemiz bilen gezip bäke Hazreti Yusuf'un jemaly wady şonda diýär. Yere gelenne atdy işi gezip beren adamlaň yüz ýalyk boldy diýär. Jemaly ba, insaniyet, keramet, yüzünün nuraniyeti ba, emma ol bir jemali ki gözleňde eliň dogratýan jemal ýeriň yüzüne näme boldy? Şo bir ýanyňyş, onu Hudaý Taalaň özüne ýakynlajak bolup idi. Şeytan allady şun iýsen hem ýaşa galýan diýdi. Hudaý Taala tersligi, Hudaý Taalaň buyrugyndan çykarlygy faqat Hudaýyň ýanyna kän galjak boldy. Hedefi şotdy. Emma Hudaý Taalaň öz aýdan ýoly bilen galmady. Hata boldy.
Şu hatası insanı şeyletti diye yerinde. Peygamber de varsa şeyle yüz şeyle oldu diye. Yine de cennete girenle kıyamatda yine şu Hazreti Yusuf'un avadallığına olacak Huday Teala hatasını geçiyor peygamber adam. Diyecek bolyanım adama masiyet diyen zat bir bereketçilik getiriyendir. Nefret getiriyendir. İnheme ihtilaf bolya. İnsan neçe taatın içinde olsa simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Secden eseri yüzüne çıkar. Avadallık diyen zat libas bilen nedir? Avadallık diyen zat sen Hudaýyň buyrugyny ýaşa, yüzüne bir nuraniyet geler. Bu zamanyň adamlaryňda nur bilen bälkin taniýan bir gararak adam bolsa yüz gara nuraniyet ýok. Ag adam, awadarak adam bolsa nefsiň ýüzüne esir adamlar taniý bilmer. Şoň yüzüni gözläňde men zekkerakum billahi ru'yatuhu diýdi. Hudaýyň dosy kim? Üç alameti vadipdir. Evvelin alamet şonu görende Hudaý ýadyna düşme. Şol adam nurani adam. Diyecek bolýanym ma'siyet diýen gaty zindigiň garaltýan atry jawan oglanlar. Bilmeli näme diýip ýaşap. Yürekden Hudaý bilen ýaşajak diýsen Hudaý Taala esmet berer. Bir hekaýetin ohum tamam edin. Hocagerli Harişan diýip 500 hoda penç bekerdi we gaty ulughan alamlaryň biri geçdi. 1855-de aýryldy. Şo mugada aýrylanda 100 ýaşap aýrylýar. 1855-de näçe ýyl bolupdyr? 58 ýyl bolupdyr aýrylanda. Şo mugada 100 ýaşyndamış. Gözi batyl etdi diýe ben okudan. Onda da kullu Türkmen sahra ýokarsy jergeden aşağı gumişan ileride dağ gayrası demmerdir. Şun arasynda näme gözi batyl oglan bolsa men şunu hafız etjek diýip hemmesini üýşürip hafız edip jamiä täwil beren adam. Gözden men size putadım kädamyny gözleýän, kädamyny gözleýän. Kädamyny gözleýän, kädamyny gözleýän. Hefsel şular men. Bir zatdan kopya alyp ýazdym. Size de aýdy watin. Ustadlar bilýändir, ehli ilimler de bilýändir. Ahun boljak bolsaň 8-10 ýyllap sen ýeksere mutalaň içinde, şu mutalaany bir mykdaryny hewsedilýär galany ya fikriňe salynýar, düşünülýär, hewsedilmeýär, ya tutulmaýar, ya tutmadan kän Hudaý Taalaň kitaplary. Hocagerli Harişan hem ustady ulum-i dini etdi, hem hafızlyň ustady etdi diye. Erti namazdan önce seher wagtynda turup qariýlaň dersini alyp gözde batyl ben okudan. Qariýlaň dersini alyp täze dersini berip erti namazdan çykanda mollalaň dersini alyp täze dersini bererdi diye özü ýad etdi diye hemmesine. Zähmet çekip duruyor musulmanlar. Onun için mustajabet davet diye. Bu gurulňlar muqaddeme diýetin. Dogasy kabul etdi diye ýagyn ýagmanyny hojagerli Harişan aýdallaryna doga ederdi diye. Şonda dogas kabul bolupdy, ýagyn ýagardy diye. Oham ahir ömründe ben okuda akyllan çaşdy diye, Alzheimer tutdu diye. Şu gurulň menbe özü Mahmudcan Ahunmadyr, şondan eşdamal baryp tahqiq edamaly. Muvassak menbe Hocagerli Harişan ahir ömründe akyllan çaşdy diye ben okuda. Oham akyllan çaşanny aýdysyndan 95, 96, 97 şo ýaşlarda bolmaly. Bir guraklyk geldi diye. Ýanky guraklyk bolsa, ýa guraklyk bolup mallar suw tapanak içmäne diye. Bu matkyýalyk zahireder ýa-da tanklat ýok omuga. Zenanasy geldi diye de ağladı diye Hocagerli Harişanyň ýanyna gelip. Bir de Alzheimer tutup inni adam tanıyanak diye musulmanlar. Ohum şoň ýanyna gelip ağladı diye. Awal aklyň jaýynyň naka doga edende uly millet gönönýärdi sen dogaň bilen mallar ganýardy. Inni kime ýykalyly bizdi diye. Bir doga etdi diýdi diye. Alzheimer tutugyl tanıyan aka. Şonda Hudaý Taalaň gudreti bilen bir şeýitdi diýe da. Akyllan çaşyp adam tanıýman duran adam bir şeýitdi diye 15 daýgasa onu ýagyn gelmäne durdy, ýagyn gelmäne durdy diye. Ýagyn ýagdy diye, ýagdy diye. Hatta kuşlar şo ýagynyň suwuna gaçmany durdy diye şeýdip. Hemme zatlar gany dolly diye. Ohum şo güne çykyp bilmedik diye Mahmudcan Ahun gurulň berýär. Şo güne çykyp bilmedik diye. Ertisi gün ganimat palçyk boldy diye. Ohum ertisi gün palçyk bol bir güni bir mehman geldi diye. Mehman gelende
Bäsil alapdyr owaňyz diýdi. Onu şiýagyn başga ýerde ýokmy diýmedi ýok. Owaňdaşyna bir belli bir het bolmalyjar, şo jardan aňarda ýagyn ýok, şuň üçin de bana hem bolsa diýdi diýdi. Hudaýyň ýanyny ezzet tapsaň, aklyň çaşandan sonra da Hudaý dogan kabul etýän bir şey musulmanlar. Şo zat biz, şo zatdan çyrym ýaşamak gerek. Aklyň bolup durup dogan edende erdişi ýok bolsa, asan bilin günäň içinde gezip beren adam, menne şeýle, men de arkamda bir ýük bar, sizin de arkaňyzda bir ýük bar. Fark edmiýär, Arap bolsun, ajam bolsun, heley bolsun, erkek bolsun. Hemmämiziň arkasynda bir basyryk goýan ibadetimiz bardyr. Bir arkamyzda ýük edip saklap duran günämiz bardyr. Hudaý Taalaň ýany şey dip kıyamatda şu ýükü bermeli, täwillenmeli. Bir zada değil ki şu yükümüzün, hatta Hudaý Taalaň ýany şermendegik sebep bolmasyn ey musulmanlar. Bahanamız bolsun bir ýalňyş sebepli. Nese Hudaý Taalaň ýany erdeşin kelmese Hudaý Taala esmet berer. Hudaý Taala tawfik berer. Diýmeň jame fesat, diýmeň falanken. Adam akylla çaşandan soňra gelip dogasy mustajabet täwip owan gandarýan bolsa, aklyň içinde ýaşap beren adam Hudaý diýse set derset. Hudaý Taalaň ýany izzeti bardyr ey musulmanlar. Ihlas edip oturduğunuz gelecek hafta inşallah Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek seferi ve Medine-i Munawwara geçişi. Hudaý Taala sizin dininiz, dünýäňiz, ahiretiniz abad etsin inşallah. Şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı görmesek de kıyamatda şu büyük insan bilen güler yüz bolup cennete jawydanna hoş bolup ýaşamak hemmemize nasip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah ve teala dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.